Hemen salam 2 tane video koydum kriptovalyuta vardı. Düğün öňün. Sondan son gatken adam soruya kriptovalyutada milyoner bolanlar va milyoner näp bolmaly. Toýst käbir adam ýazýandan köpüsi inni başlajak bolýanlar. Srazu milyon zat günü oňalyk bilenmi? Müňde bir adam bolýar. Hemme adam milyoner bolar. Mysal üçin bidem zanimasiýa edip ber kriptovalyuta bilen başga gatnaşan oglanlar. Bu zanimasiýa edip ber. Şonuň hemmesi milyonerda içinde 1-2 milyoner bolan hakykatdan ham milyoner bolanlar ba Bitcoin'a naprimер Toja Da Vinci $1 satın alan bir wagt Bitcoin'i şu wagt Bitcoin'in bahasy 24.000 näçe? Karşı 24.800 şu wagt. Bir wagt 65.000 ödetdi Bitcoin'in bahasy. Şoňalyk men öz akrujeniýamda da milyoner bolanlar bar kriptovalyuta. Ýöne ol nähilek içine 1-2 hemmesel ýan gaýdyşmaýalyk müňde bir käbir moneta çykýa, şonu alýan, şoň bilen galsa, toýst maňlaýyňa çykýa. Ol bilen maňlaýym bärde maňlaýa birinji maňlaýyň gaty gowy bolmaly, biziňki şor maňlaýy bolmaly, ýa-ni bilen alan moneta uçurýar. İkinciden bilen öwrenmeli. Näçe toýst 1 ýylyň içinde zat däl ol, 1 ýylyň içinde moş öwrenip bolar, 1 ýylyň içinde gowy. Ýöne adamlar bilenmi wagtyny sarp edýär, 2-3 ýyl ýanky wagtyny sarp edip realne zat edýär. Öwrenýär, şoby gowy analizlarda milyoner bolarýarlar. Ol milyoner bolanlar köpüsi asnavno çista udaça. Şoň üçin hem günü milyoner boljak, ol bil oňalyk sarp etmelärle, birinji öwrenmeli, realne okumaly, görmeli, YouTube'da videolar bar, şolara seretmeli. Naprimер, zat ýanky öz akrujeniýamda milyoner bolan diýen adam näle? 3 centdan ally $10.000 zat. Soň ýanky galyk gitýär ýokary, näçe $4, $5. Mana şoňalyk adam milyoner bolýar. 3 centdan alanda ýa-da moş 3 centdan ondan maşak alan olmakmaly. Toşňadmy şonu näçe moş 0.03 olmakmaly. Opşam alýa bir kriptovalyutany galýa gidýär, ana şeýit milyoner. Esas zat günü srazu milyoner bolmak däl, esas zat öwrenmeli. Polny kelläňize goýuň, nädip nirde näle zat bolýarny, obuçeniýalar bolýar, YouTube'da videolar bar, internetde Google'da zatlar bu wagt prinsipi käbir adam aýtdy, obuçeniýa pul ýok eýle beýle. Obuçeniýalar biziň dostlarymyzyň edýän obuçeniýasy hemmesi mut. YouTube'da da gatken mut obuçeniýa bar, Google'da saytlarda bar mut obuçeniýalar. Toýst prinsipi şäs obuçeniýa üçin pul hökmany öwrenesiň gelse. Kriptovalyuta başlajak bolan ýöne pul ýok diýär. Kriptovalyuta näli palibomu pul gerek. Hatça bir minimalny $10 bärde nähilek şol $10 alan monetan gowja galsa, prinsipi soň satyp ýene başga monetalar alyp bolýar. Ýöne palibomu kriptovalyutada pul gerek, pulsuz variant ýok. Egerde pul ýok bolsa etmez zat näme? Etmez zat ýanky öwrenmeli. Şu kripto valyutalar bardy, kitaplar, saytlardan ýanky videolary görüşdirip öwrenmeli. Egerde pul ýok bolsa. Siz işleýäňiz zadno bilenmi şu hem işleýäňiz hem kriptovalyutalarda öwrenýäňiz. Gowja öwrenip başlaýaňyz, ondan soň palibom işleseňiz pul bolýar. Ondan soň ýoşadan ýatyr bermeli. Birlikde hemmesini almalyň zat ýok. Haýsy gowunyň ýarady? Mysal üçin bir san kriptovalyuta gowunyň ýaradymy? Şo barda reskaçýan Google'dan, YouTube'dan okudyň, bildiň, gördüň boldy. Ütköş kyn zat ýok. Ýene aýtmaly zat ýatdan çykdy. Dünkü zadymyz $4.000 alan Binance'da $4.000 alıp $40.000 yetirjek diýenimiz bar. Şu wagt 4.000 näçe bolýar? Şurada goýjak $4.400 bir zat bolýar. Uje $400 peýda. Dün 4.300 idi, bu $4.400. Короче, общий уже 3 günün içinde $400. Meni pikirimçe normalny prinsip 4 gün içinde $400 peýdamyz. Garaşýas $40.000 boljana. Opşam ýanky şonu aýdaýyn edim. Günü toýst başlajaklar. Günü tarp turup milyoner bolýar. Oňalyk zat ýokdur. Wagtyň geçmegi bilen nisip bolsa hemmemiz bolarys milyoner. Egerde siz targawat etip başlajak bolsaňyz, ingo birjalar aşagda sylkasyny goýjak. Binance, Bybit. Skaçay dediň, men referal sylkamdan size 10% skidka olur komissionu, ondan daşaran birinji depozita go bonuslar bolýar. Normalca pullar töle, egerde köp zat bilen girseňiz, pul bilen girseňiz, az pul bilen girseňiz, az bonus berýär. Şoňalyk hemmäňiz janyňyz sag bolsun, akyllyca targawat edin.